Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban illeşler, salam Halmurada. Hoş geldiniz. Sağ olun. Salam, hormatly yurttaşlar. Walşarywna. Ogu bugunam hepden birinji güni. Näme arada bugun söhbetdeşlik eder. Aýdy berin. Ya o Halmurada köpden bäri gepleşigem geçirmedik. Bir ýa-ni od neme wagt noýlar, odduklar, yeneler, dynjarışlar bolup arada salym düşdi. Vatandaşlar pikir etmesin, ýitirim bolup gitdiler diýip her kimiň öz aladysy diýen. Onda bu Halmurada neme hakda gurrun edelim. Ne şu wagt dünýä ähli ünsüni Ukrainadan sow, ýa-ni Palestina bilen Izrailin urşuna gönükdirdi bar ünsünü. Şu hakda gurrun etsek diýen şuň nämeler bolup geçýär, belki watandaşlarymyzyň arasyna düşünmeýäni bardyr. Käbir kommentariýalarda, soraglarda atlar emele gelýär, näme üçin ýa-ni bulan Izrail bilen Palestiniň uruşy hiç ýatmady, näme üstüne dawa edýärler diýip soraýarlar da. Ine şunu birazcık Türkmen dilini, Türkmen vatandaşlarymyza düşünürüp berseňiz ilki başyn şondan başlaýyn, soň dowam ederiz. Bor, aýdy berin onda siz başlaň, men üstüne ýetireyim. Siz görýän zadyňyzy aýdyň Amerikadan, men onsoň Şweçýadan görýän zadymy aýdyp berin. Ya men aýdyn baş. Tapawut ýok, siz başlaýberin. Onu bärde bu uruş geçen saparym men ýemede temine bilen wagtynda da şu gurrun aýdyp geçdim geçen şol ýanky. Soraw jogapda bir ujuny degdik bu mesele. Bir Aňyrdan gelýän dawa janjal İsrail bilen Palestina, İsrail bilen Arap dünýäsynyň arasyndaky uruş ýa dawa janjal diýip aýsaka takyp bar. Palestin ýa Gaza sektory ol bir lokal ýa bir keçijek şol göz başy uruşun dawan göz başy taýdy. Emma tolkuny bütün Arap dünýäsine ýaýrýar-da töwerekdäki. Bir aňyrsyna taryhyna seretsip bolçaryny. Bir şu ýerler, şu şumal ýanky bir İsrail'in eýle oturan ýeri 5000 ýyl taryhy bar şu toprak. Şu 5000 ýyl şundan ozalym, şol Jahütler şu taýda ýaşapdyrlar. Sonra bulan üstüne Araplar dökülýär, bular ýurtdan kowýarlar, çykarýarlar, o ýurtdan, o ýurda, bu ýurtdan, bu ýurda. Bara ýemede de ýazılýar bir ýanky bir Jahütlerin kitabyna da ýazyldy. Musa Peýgambere olar Maýsa edýärdi. Öýe halkyny 40 ýyllap çölle aýlandyryp ardan bir ýerde golny diýärdi. Ol öz keýpini aýlandyrana, ondan oňa kowulyp gelen halkyň ine ykbaly şol. Ýöne şo toprak şolun ata-babalarynyň aňyr başdan şol göbek kan dökülen topragy. Näçe asr geçdi de bular şo topragy ýadyndan çykaranatlar. Şo topragy olar öz watany diýip bilýärler. Nirde doglanlygyna garamazdan ýanky Jahütler ýa Israiller ýa da Ýewreýler näme diýip atlandyr, şolar şo öz topragy diýip hasap edýärler Israilin şo territoriýasy. Mene 47-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasy karar kabul etdi. Israil döwletini döretmek bardy 1947-nji ýylda. 48-de de döredildi. Şoňa da ine Sowet Soýuzynyň bolu gaçanjy bar, Ýosip Stalinem şoňa doly ýol açýar, ýa berýär, adylyk berýär, ýa gollaýar. Şey diýip aýdy. Näme? Sebäp bir zady gözüňe tutdular. Hitlerin alybilmedi ýagyzy olam Jahütler, Ýewreýler kän gardy. Men bilşime görä eger ýalňyşmasam, taryhçylar anyk sany getirir. 5 millionyň gowrak Ýewreýleri konslagerlarda ýakyp atyp öldürdiler. Şol ikinji jahan urşuny. Ondan şolan gören görgüsini, jebir jepatyny, näme üçin bolan gözüňe tutup, şu halka bir awtonom bolsa bir ýer bölüp berel, şu ata-baba bolar ýaşan topragyndan hep ene şuň territoriýa hemmesinden bir bölügini berýär. Bir bölügüm Gazada ýa Palestinde galýar. Palestin döwlet ozal taryhda ýok, öňe bular ýygyny millet Arap döwletlerinden gelen. Oňam taryhy bardy. Näde ol Rusçasyny siz goýduňyz, şonu türkmençe öwürüp yurttaşlarymyza hödür etsek, şonu bular hemmeden dogry we dört düşünür diýen pikirim bar. Şonu sizden gaýşa edýän, şonu türkmençe geçirin, eger
bir toparlayan kalkış kuş etmeli varsa bilelikte geçireli, şonu ködür edeli, o vatandaşımı görsün, bilsin, nereden gelip çıkıyor bu millet, ya bu milletlerin davası, şonu düşünüklü var. Ine diýjek bolýan zadyň soňky şu 48-nji ýyldan bäri şol awat güni ýokda. Güller bir bolsa dawaty, iki dawalar, iki bolsa uruşlar, üç. Uruş nähil uruş, lokal uruş. Ine birini urady ýaly en namjanyny ýa-ni bomba takyp Araplar ýa Palestinli. Bilem gerip ýa-ni Israil awtobusa minýär özüni partlady. Ya gelýär ne bilen ýa-ni mescidin wadathanasyny özüni partlady. Ya geçip barýan pyçaklar bölürýär. Ya da şu ellerine daşlı İsrailli yaşa şuları daşlayan. Şuların doğup gözünün açılarını göreni şu. O tayda bir Palestinli devlet bol, millet bol, men şuların grup diziden zadım göreme. Yani bütün dünya şuları kömek ediyor. Son sonra Yevrosayyuzum, Amerika'da, İsrail'in ödüm. Yine olgun bir yemen Lenta'dan okudum. Bir İsrailli, bayağı adam, akıllar, yani elektronika uğrundan bilermen. Bir topar yankı täze zaman elektronikany göredipdir. Elektra barudyny me elektrik näme şol ugrundan baglanyşykly. Ine Gaza sektorunyň Palestinanyň Arap dünýäsine şu zatlar bilen üstün edip oturan adamyň gyzyny ýanky şu bundan 10 gün çalışdyp tutup äkidip öldürýärler. Ine şol adamyň eline de yüzlerçe Arap işläp dur, ýokary wezipede, tekniki, derejeli, şolar ýaly ilmli, bilimli edip şu Araplary özüni işletip duran adamy gyzyny tutup äkidip ene şu taýda gynap öldürýär. Oň näme günäsi bar? Şuň kun görkezýärler da ene lentada çykyp durdy, ene bir Arap aýal, bir gyýgyr ýa bir çirkin sesi bilen ay men şagam öldürdüler näme ol ajynyň öldü halas edin musulmanlar nerdesedir? Yani bundan 10 yıl olur sen yurttaşlaryň, illeşlerin, sen taýpan hana barıp kökden obrat şagany atyp ýakyp öldürdiler. Yani bunlardaky şagatyn 4-5 ýaşlyk sen hemmejigin hana suratlaryny Israil'e goýmagy mejbur bol. Bular näme üçin parahat oturan ilatın üstüne barıp şeytirip öldürýär. Arap dünýäsindäki ýanky görkezlen şagalar bar. Bular ýanky şu taşlanan bombalar zerarly jaýlar partlaryna hökmen ýetki bolmalylar. Ene şol ýetkiler. Abi Palestinliler İsrail'in üstüne ýörüýti öýme-öý aýlanyp adamlar şu taýda tapan masalasyny duran ýerine enatady şagalar bilen tüpeňläp öldürüp ýakyp ene şeytirip çykýar. Bu wagşylyk däl näme? Bolýar. Bomba taşlanan ýerde hökmen ölüm bolaýmal, ol jaý ýykylandan soň oň içinde kim diýeri galjak? Alman çykyn bir sutka 24 sagat wagt berýär diýip aýtdylar ama ýok. Ýok, terroristlerim şol ýanky raket atýarlar we Israil'e tar. Olaryň o meýdanda durup raket atana, ola samsaklar. Ola şu Gur şäheriniň içinde ilatyň köpçülik bilen ýaşaýan jaýlarynyň birini soň üçüňi aşagyna gatlaryna raket maşylar we şu taýdan İsrail raketa okunu tutýar. Olaryň ýygyna gelip şu ýanky jaý bombalaýar bolup, ene töwregindäki parahat ýaşaýjylarym garajdan ýaşaýjylarym goýpat bolýar. Ene namart uruş diýilýän şu taýdan gelipdir. Başlangoçan. Şoň üçin diýjek bolýan zatym bu uruş hiç açan pedasız bolunma. İki tarapda da ölüm var. Harbalar ölýär, garajdallar ölýär, ýaş bolsam, ýaş geçsem, denanım, erkegim, çağasam, çuğasam, hökmen öleýär. Uruş bar ýerine olum bu kundyny ýaý bilen peýkam ýakyly bilen uruşlaryna atdy. Bir bomba düşdi, 500 kiloluk abiýomly bomba düşdi. Ol töwregindäki 1 kilometr ýer bilen ýoksan edi. Oň içinde gör näçe jaý bar, näçe adam ýaşap biljek. Onuň Gaza sektorunyň diňe Gazan özüni 2 million goly Arap ýaşaýar diýip çak edildi. Garynça ýala ol. Ene bolýan zat şol. Özleri öz üstüne belan satyn aldylar. Men pikirim şol. Ýanky Gazadaky ýa Palestinli. Ýoksam ýylyna, aýyna şolary bütün dünýäden mut kömek gidip dur. Şolar işleýän elektrostansiýalaryň, toklaryň, nebeden, benzinem hemmesi mut diýilen ýa şolara berilip dur. Humanitar kömek Ýewropadan näil oku gerek bolsa, şu döwletler Ýewropa şaharçylyk şahylaryny okudýar. Ýene de näçe çalışdydy, şolary uýulýanlar şu toprakda jehitler ýaşamalar,
Şolary tutan ýerinde damagyn çalmaly ýaly feýatat ýöredir. Diýmäne maýdyp Ýa-ni almada ýa-ni berilýän gumanitar kömeklerim bolar ýara satyn alypdyrlar. Şona maýdyp geçin. hawa hawa şu ýa pul bilen uğradylan kömegi bola dol ýaragy diýär. Ondan şol ýa-ni egin eşik bar, ýa-da bir derman bar. Bolarym akdyp beýleki döwletlerde satyp çoň puluny ýene-de ýaraga alýar. Halka ýetirilýän zat ýok. Kim gidip onu öýmeyi barlap öti adresini kömek edilen atdy. Beride ýurdun ýol başlaryny berli esadan sonra uruş turmasyn öregi bolmady. Ha bular mene şeýdip duzunip durna saçyp oturan adamlar bolup çykýardy. Daş gözler seredende. Deňeşdirjek bolsan hana biziň kelem üstüne haýbat atan üçin o wansany ýygy derli kömek uğradypdy, kömek diýip. Biziň kelem Türkmenistanda. Onam tahtawadaryň goşgyň üstünden göz edip geçirýär. Halka az otyr, öýüne giri bilmän, ýer titrenler. Ha bular meni edip bilsin şu diýip ana aňyrdaky şol Uçturlar. o şolar urady. O terhedin arasynda ölüp ýatyrlarym şu madu tekil bolan o bolanyp ilaty ýa türkmendir, ýa özbekdir, ýa täjikdir. Ýer titren ýeriň men raýony gatgy bilýän otar. Özgürlük edem. O taýda puşturlar ýaşana. Şolaryň üstünden böküp kömek aňyrlygyny biz kömek alyp diýip bir elini galdyryp oturan adam gördüňmi? Şol ýykylan o bolan içinde. Ýok. Bizim o wansanyň içi bilen habarlaşyp otyr. Ýok. Onu diýmek aňyrsyna diýär şu kömek. Şolara berilmeli adam aňryk. Öz milletine bir berenak, fiýmiň aňyrsyna türkmenlere ýene bir berenak, aňyrlygyny şol haýbat atýan puşturlara geçiripdi. Şu taýda da ene bütün dünýäň edýän kömegini öz halkyna harjatman, bir daşta wuraga satyp şu pulady ýaraga edýär. Ýaraga nerden getirilýär? Eýran üçin edýär. Ýene beýlekiler üçin edýär. Bular gollaýanyň, Hezbollah'nyň gollaýan, Eýranyň gollaýan, olar bilen dostluk gatnaşykda kim? Orsiýa. Onu da peýda. Bir daha dönüşler teredin. Şul ýanky İsrail Palestin uruşy başlanan gününden soň Orsiýadan hüjümini güýçlendirip başlady Ukraina garşysyna. Hem Donbas regionuna, hem Zaporojyada, hem Odessa beýleki ýemeleri şol hüjümini günleşdirje güýçlendirdi. Bir gün bolmaz beýleki hökman bombalatdy. Oşunam şun ölýänim bolsa, näme söylýänim bolsa edip sürüp durdy. Şol ýanky Stalin'in metodi bilen garq çetde halklar sürülýärdi. Bu taýda Orsa köpüsi şol ýanky Dağıstarly ýa-da bu aňyrky Buryat, Yakut bular näme üçin şulardan alynýar? Tebir dağыныk ýaşap oturan gowçumlaryň milletler. Meselen ýurtdaşlarymyz aýdy. Meselen Dağıstan bir dağ içinde yerleşen, jülbelerde yerleşen bir kiçik bir respublika. Orsiýadyň içinde. Ýöne şoň içinde Dağıstanyň 30'dan gowrak tire taýpa ýaşaýar. Her seniň öz dili bar, öz şeýwesi bar. Biri beýlekisiň diňlän agam, düşünen agam, bilen agam bir umumy dilleri bar. Ýöne galan ýa haýsy barsa, haýsy dilini nädip görülejegiň bellidir. Bu Rasul Gamzatyň döwründen bäri bilinýän hakykat biz üçin. Men okan kitaplarymdan bilýän. Ondan şunu dağınık bolansam, Bologodan alya 10 adam Bologodan ýigirip otar, Bologodan otup, bula bir-birine habarlaşmadan, gatnaşyp bolmadan bilen atly bir habardy. Dağıstanyň näçe adam gurşak edilen. Ene şeýdir. Şular gyryp oty. Çeçenlere akitmek gorkýan, sebäp Çeçene akitse Kadir olara garşy durjaklar. O Çeçenistan halkynyň hojaýyny ol. İslete uğradı, islemede uğradan. Çeçenistanyň uğradýany pol Orsiýadyň ol gowçumlaryň ýaşaýan milletlerinden esger tutup hakyny Çeçenistanyň adyndan Ukraina uruşy uğradı. Ýani onu Ramzan Kadir edip otyr. Ne şular ýaly biriniň eli bilen ot gorsap beýleki milletin halkyny garýar. Elbetde gynançly Palestin halkyny beýdip garlyp oturma. Ýani şular üstünde duran ýa-ni Hamasyň ýol başçysy o başga döwletde Kuweytde bir ýerde ýaşap ber. Şo taýdan görkezme beri. Sen gel içinde oturun. Halkın öňünde dur. Ya oğlun ýygyňam şo okun aslynda bombaň aşagyna ýaşadyk. Ene şu ağacın aňy bolmaz diýilen düşünjäni şular asyrlar boýy urulyp gelýärler de halkyň garşysynda. Ondan ağaç halkyny ýere sürsen gidýär. Hani türkmenler ağaç taşıma. O döwletden bir döwlete 5 şey artykmyş töleýärmiş diýip indi Türkiýeden Polşa göç etdiler, Polşadan indi Germaniýa
başarsalar Norvegiýa geljek, ya Çekiýa geljek, ya ýene bir ýere. Ýöne watana dolanjaklar, watana iş ýok, ýaşaýyş ýok, durmuş ýok. Ne? Aňy bolmadyk, bilme bolmadyk, düşünjesi bolmadyk milletleri şey edip kullanýarlar, bolsa. Doğru. Hakyky. Ne şu bilim derejesini deňeşdirelim-de häzir. Ne İsrail aýdaly ne göç ýanky ýurt bellap berdiler, ikrar etdiler, gol çekdiler. Angliýa neme Birleşen Milletler Guramasy, onuň Amerika gollady, emeler gol çekdi ýanky İsraili 48-nji ýylda şol ikrar etmek barada giýim döretdiler, baýdak döretdiler. Gara ýurt dünýä derejesindäki ýurt diýip yglan etdiler-de. Indi şonun märi aýdaly bir dagnyk döwlet, dagnyk millet diýeli, onunla kowulyp ýaşap şey edip ýören Angliýadan nime edilýär, kowulýa ol näçinji asyrlarda son, onuň soň öýleden kowulýa, soň Germaniýada bir zorluk görýärler Hitler tarapyndan. Bütün şol Ýewropa döwletleriniň köp ýerlerine siňen ýanky ýewreýler-de, Jehitler. Türkmenistanda näçeden ine Buhara nime Jehitler bar bir topar. Indi men diýjek bolýan adam şu dagnyk millet bolsa-da bulan ösüşi, öňe gidişi bilim tarapdanmy, medisina tarapdanmy, tehnika tarapdanmy, bol internetmi, ýenemi, ykdysadyetmi, hemme tarapdan gaty öňde bar ýa Izrail. Ine şu Türkmenistanyň bilýän bolsaňyz, operasiýa etdirjek diýip medisina hyzmatlaryny almak üçin gün Izrail'e gidýärler, Orsetden gidýärler Izrail'e. Şo ýerlerde gowy operasiýa edýärler, elýeterli ýene diýip gaty giňden ýaýrady şolaň medisina tarapyda. Inni şol gaty bir ullakan wagtam geçmedikde aýdalyk bir 70 ýyl 80 ýyl geçdi şolaň öýde başda bir döwlet bolup oturanyna ýöne bir günem ellerini gowşuryp oturmady ýewrey milletleri, şo Jehitler. Bilimine şeýle bir üns berdiler-de, şeýle bir üns berdiler. Ne watandaşlar şu ýerde deňeşdirip bilerler. Arap döwletleri bolsa näçe asyrlar bäri şol öz watanyna otyrlar-da, öz ýurdundan. Hiç ýer göçüp gonup ýörmedik. Şol Araplar bilen ýanky Araplaryň gelecek nesiline beren bilimleri bilen ýanky Izrail milletiniň gelecegine, nesiline beren bilimini deňeşdirýän bolyn ýer bilen gök ýal tapawuty bar. Ne Nobel bayragyny yer ýüzüne aýdaly 2 milyar töweregi musulman milletler bar bolsa, ýanky musulman milletler diýenim içine ähli ýurtlar girýär, ýanky Arap döwletlerem girýär, Pakistanam girýär, Eýranam girýär, olaň içine hemmemiz girýärse, şu musulman bolsak. Şol 2 milyar töwerek musulman bar bolsa, şolaň içinden jemi şu neçen 3 tane professor ýanky musulman bolup 3 tane professor üniversitetlerde okudyp ýören professor alýa Nobel bayragyny. 3 tane jemi musulman döwletleriň içinden. Emma Jehitlerin arasyndan, Jehitlerin näme milleti bar? Jehit ýanky Izrail'in öz ýurduna bolsa bir 10 milyona diýeten 9,5 milyon, 9 milyon 400 min töweregi şular ýaly millet jemi. Ýöne şolaň hemmeti ýanky Jehit milleti diýip hasap edilýär. İçinde bardyr başga milletlerden. Ýöne şolaň içinden 200 golay adam gözeňe getirin. 10 milyona ýetmeýän halkyň içinden 200 golay adam Nobel bayragyny aldy. Laureat. Laureat bolan. Inni pikredin ine musulman döwletleriň, musulman umum aýdygda hasaby 2 milyar töwerek bolsa, ondan onlarça etse az millet. Näme üçin köp sanly şu Nobel bayragyna ýe bolýar? Näme üçin? Ine şu taýda deňeşdirme getirýärse, musulman ýanky Arap döwletleri gelejegini nädip ýetişdirýär? Gelecegi ýanky ýaşlaryny. Hiç il bilimsiz.
Bilim almak hükmennel bize Allah yetirir diye. Näme bolsa da ay Allah yetirir diye. Bir käbir kadrlar görýäňde, video kadrlar, video rolikleri hayran galyjy bir näme dörýär-de adam zatda. Hayran galyjy bir näme diýip aýsam, bir emosiýa bir zat dörýär-de. Şu aňyrsyny magazynlary odalyp dur, Pakistanyň bir ýerine, bir şäheriniň içine. Magazynlar odalyp dur, olaň näile yerleşişi, magazyndan yerleşişini şu gatar bir-birine ýanaşyp oturýar-da, zdaniýalaryň hemmesi, ýanky jaýlaryň hemmesi. Ýokarsyny ýaşaýan aşaklary biznes. Şu Arap döwletleriniň hem ileki islenik musulman döwletleriniň hem ösmedik döwletler aýdýanna. Ösmedik döwletleriň köpüsini gören adam ýokarsy ýaşaýyş jaý, aşaklary şolaň biznesi. Biri kuş tikýänler, biri zanaveska tikýänler, biri mebel ýasap oturanlar, biri mata satýar, biri ýene bir zat, biri produkty magazyn edýär. Şolar ýaly şolaň ýaşaýyşy, şu musulman döwletleriň. Şol aňyrsyna ýanyp dur, odalyp dur bolin, bular hatara durup ýankylar Allahu ekber diýip Hudaýa ýalbaryp durlar. Bir de öçürüp berse odu diýip, Allah ýalbarýar, öçürüp ber odu diýip. Düşünýärmi? Şol derecede özlerim ullukan adamlar, 30, 40, 50, 60 geçen adamlar, ullukan adamlar, sen aklın yeten yok mu sen Allah getirip, gelip şonu öçürüp vermeyeceğine? Hani o tayda pajarın sistemi yok mu? Yaşan can etmeyen aklı yeten yok mu bulun? Ne şular yalı hayran kalır zıbır emosiyalar dörüye adamda, şular yalı rolikler göründü. Bu ne hemen anladı ya? Bu şol gelip duran, aylanıp duran yankı nesili bilim vermedlikte. Şoları bilimsiz edip yetiştirmeklikte. Yine İsrail bilen Arapların yankı Palestin'den tapawdy. Näme üçin bular o yankı nemede de gördüm. Bir habar goýupdyrlar. Çağajyklar yaş bir 13, 14, 15 yaş çağalary eline avtomat berip şolary uruşak diýerler. Olar çağa, olar meydanda top oynap ýörmeli çağalar, olar mektepde okap ýörmeli çağalar. Näme üçin olar mektepde okanokda eller yaragly gidip uruşmaly. Edil Owganistany gödegme geldi-de şo ýerde. Owganistan hem şeýle terbiýe berýär. Çağalary 7-8 ýaşyndan soň eline avtomat berip şol ok atmany öwredýärler. Ine bar bilimi şol. Atasy bilen durubam näme? Namada durur. 5 wagtyny ana bar bilim şol. Onda bu millet nädip Nobel bayragyny alsyn? Nädip bular geleceği düzetsin? Nädip bularda teknologiýa össün? Nädip bularda medisina össün? Nädip bularda beýleki görüp ýörse aýlek milletlerden aýy uçup ýörler, Marsa uçup ýörler. Kaçan uçuşakmışyn bu Araplar? Aýa diýdi, Marsa diýdi, kosmosa kaçan uçuşak bular? Türkmenistana mı ne şoňaly? Türkmenistan içinden hey bir sany bir adam yankı bir zat oýlap tapdymy? Ya Nobel premi, yankı Nobel bayragyny aldymy? Ne men şolar ýaly deňeşdirme gödegme gelýärdi. Bul Arapların ya aýdan umumy musulman milletiniň gelecek nesili yetiştirişi düýp öter başgaça. Aşonuň üçinem İsrail ýa cühitleri hiç kim ýeňi bilmeýär. Ýeňip bilerler üstüne gön ýadyryny bomba oklap ýeňip bilerler. Gyrsa 10 milyon halky var. Hiç adam ede 10 milyon hiç zat olur. Wapşe nemele deňäňde musulman döwletleri deňäňde. Onda derä gyrpla ýönü şeýle uruşdy, deňe uruşdy. Ýendirmeýär, aldyrmaýar. İsrail. Sebebi ösen teknologiýasy, ösen. Ýodam şolara hiç kim ýaragan berip duran oga. Ýöne Amerika kömek ederin diýip şeýle neme bir dil duşukları bar, emma umum aýdanda özleri ýarag öňürýär. İsrail'in özleri ýarag öňür otyr. Islenik ýaragy. Nemene şeýlerek bir deňeşdirme getirmek istedim. Ýene köpler diýýärdi, näme üçin İsrail'in tarapyny tutýarlar, näme üçin Araplaryň tarapyny tutanok diýip. Ýene Ukraina uruşam başlanyny bir Araplar bir çykyp diýärdi nemede. Birleşen Milletler Guramasyna dagyn. Näme üçin niýe
komentarlarını da aslında şöyle de okudum ya şu komentarlarda da. Ne için niye Ukrayna bilen Rusya uruşturanlar olur bütün dünya olur üns verdiler gollayalar diye. Ne için Arap devletlerine diye Suriye'daki nemeler diye kırılıp yatıram onu hiç kim üns veren yok diye. İne İne sana rezultat ne için üns verilmeyenin rezultatı ne? Nemesi neticesi. Her kim Florialı näme diýlet orça aýdamda непредсказуемый millet de bular. Onun türkmençe ýazmaçyny göre şolar ýaly milletden bir hili howatirlenýän, daşrakda durmak isleýän. Haçan senin gelip ýanyňa gelip bomba bilen ýarjagy belli däl. Şeýle howatirli hereket edýän şu bir musulman ýankyýaly esasanam Awganistan ýa Pakistan ýa nemeler we ýanky beýleki milletler we Palestinler ýeneler howatirlenýän gorky dörýär adamda. Sivilizowan adamda gorky dörýär bular. Haçan gelip sen üýüňi ýarjak ýa sen köçede awtobusyň içinde ýa metroň içinde ýa samolyotyň içinde belli däl haçan ýarjaklary. Şolar ýaly nepredskazumy millet. Mena şeýlerek görýän, gorky dörýär menne. Kömek etmeliseler, mena gorkjak. Şeýlemi? Doğru. Olçan gatullykan problemleri roza götürsüňiz. Şolun her birini bir sagatlaýyn jogap aktarmak gerek da halka düşünürmek üçin. Meselem şol 48-nji ýylda bölünip berilen ýerde ýaşuun kun eýlep oturan ýer topragy Israillilerin önemli toprak yani mes toprakta. Halis, garip toprak, guri yer, daş, başka hiç tat yok. Şolar şu toprağı güllep ösürmen başardılar. Dengizin suwuny şular täze oýlap tappan tehnologiýasy bilen şoğlu suw süýje öwrüp, onam şu ýanky ekin meýdanlaryny damjaly suwuruşy tehnologiýasyny tapanam şu jöhütler. Akıp yatanak bilen kiyal garawan kanal waşyllap ýok. Şu damjalap suwurýar her bir bagy, her bir ösümlük, her bir ýanky ýejek gök önümini ýa bakçasyny. Şeýdip şular şu öňmejek yerden hasyl alyp bilýärler. O da nähil hasyl. Indi şu topragy şuwun kun alyp Araplara berende de ertiýenem şu weýrançylyk ýa harabalyk boljakdy. Olaň Arap döwletleriniň eýläp oturan territoriýasy gaty ullakan. Şu İsrail'in töweründäki Arap döwletleriniň milletiniň sany 200 milyondan geçdi. Meselem 20 etse köp. Şu İsrail'in milletiniň. Ýöne şolardy güllep ösüp oturan zady öňe gidişli hey görýän ýok. Barsa turistlerim barýan bolsa şo gadymetden galan ýanky Ýegipetdäki Mısır'daki Sphinxler vardır ya bir de ülkeden padşahlyklaryň uýurlary vardır. Eremiň bagy ýokdur şo taýda. Sebäp bular bar zadyny ullanyp bilen aklady. 5 tane diýe bilen 3 tane tokluň ýygyny algat berildi. Bulan bagtyny ýöne şo topraklarda neft bilen gaz çykdy. Oňa da harydarkan dünýäde ondan şo pullary alyp bular diňe şyhları özüne karşylap otyr. Ýene de şo musulman dogurlamy diýen o hakyna tutup getirip Pakistanyň, Hindistanyň ýene bir döwleti gulgurna gedy bollanýarly gapysyny. Ne? Ne musulman bolsam şoňlar ondan görýän bol. Ana bular da duýgu dostluk. Eger din şolardan çykan bolsa, ora din bizinki diýip hasap edýär. Bizden çykdy diye. O nasıl göreli bolmalylar beýle halklar. Men şey diýip düşünýän. Ýa için onda Mısır araçagyny yapdy. Palestin düşmesini. Aşağı bilýär-de ertine bilen gotorjam. O tak barym dek ýatjak milletler däl. Ana Suriýeliler Suriýany bombalanym ýene Orsiýetde. Şolar bombadan gaçyp gelip bana Türkiýe sygandylar. Indi Türkiýanyň şen bulaşyp ýaty. Näme ol iş edýär? Ýok. Diňe çağı dogurmak bilen bar ýemez aladasy. Oňa da hökümet pasobiýe berýär, kömek törýär, Ýewrosoýuz borly. Başga işleri ýok bu dünýede. No. Onun için on sen aýtdyň da Nobel premiýasy 10 milyona yetmeýän halk dünýede de 2 milyard musulmanlar bolsa 200 etse az şu musulman milletiniň ýa halklarynyň Palestin jahitliň döwleti ýa milleti. Emma bilen
yankı Nobel bayrağının laureatlarının sani tanak görsen ne 150'si köp. Unan böyle öyle demek bu devlet bu millet öz geleceğine üns veriyor. Çağlarına üns veriyor, şoların ilmine üns veriyor, bilimine, golluya hemme tarafı. Cahitler ne için ağzı bir. Şu biri adam olsun ya şunun ideya var olsa beyleksi gelip beylekler gelip şu ideyasını durmuş ornaştırmak için eline var kömöğüne diyer. Puluna aygıran aklı gel kömöğüne del kömöğüne. Bizim milletlerimiz dağınık. Bizimkiler dağınık. Bizimkiler de şu yarancağılık edip bunu görmeli ya da bu işler yapacak olmalı diye düşünce vardı. Öz başta ben birine öz toprağımın iyisi, öz bilimime, öz huzuruma dayan yani gürleyen adam yoktur. Şu an Türkmenler seri şu kurun Türkmenler. İki sözünün biri o. Näme gahryman arkadağımız, gahryman arkadağımızın gahrymanly nämesi sertar. Sen özüň nerede onun? Sen özüň marada ay. Ataň marada, babaň marada, kakaň marada, ejeň marada. Näme üçin sen o bir iktisarny o halk talap beren talansa sen şular ýaly öwgül sözler aýdy. Özüň nerede onun? Sen Türkmenni. Şahsiýet. Maşala başysyň belki. Ojagyň eýetsin. Sen özüň barady. Gurulňa söhbet etdi ýa şo uğruna göreş ýa-da hakka koň sory. Ýok. Şo yaranjaglyk indi türkmeni däp bolupdy. Bir söz bilen yaranjaglyk edýän bolsa beýleki kaptandan çykyp 3 tane söz bolan yaranjaglyk etmek üçin. Sebäp şuň öňüne geçmek üçin. Bir çygylyp bir aýdym aýdýan bolsa şol atalogly bagyşlap beýleki şu ýarym ýalana sorta çykyp 10 tane aýdym aýtmagy taýýar. Şuň men demede Lensada gördüm. Ol ýa-ni bir türkmenmi ýazypdyr. Ene sizde ýa-ni türkmenler ene ýurdun daşyna ýa Türkiýe çykan gyýyllary türkçe äre çykýarly näme diýerler. Tunuň zatyn diýip ýazypsyňyz ýa-da köp ýerde ýa-ýany diýer. Ene şumal bir türkün artisti ýa-ni Türkmenistana geldi bolmaň. Boltony ýep berýär, türkmen gyýyllary şo taýda. Oňa näme diýjek? Bular adaşyny akylan iş diýip gidipdir. Ýöne subutnama barmy şolaň şo diýilýän sözde? Ýok. Bu taýda ana kino ana ekrany görüp otyr. Maýmун bolup ene şoň öňünde tansaýýarlar. Yaranjaglyk edip. Näçe bilen aklar şoň öňünde. Ene millet bolşumyň şoň ýaly bolsa gelse gelipdir da bir artist. Olam ol artistlik bolmagy gelene pul almagy gelýär otak. Ya özlerini keyif edip bir zatlar düşünmek üçin gelýär. Şu Türkmen halkynyň garyp durmuşy bardy, kino düşürjekmiş onu. Elbetde yok. Almada ol Türkmenistana yaranjaglyk edip pul geçirtmek üçin film düşürýärler. Hawa. Düşürmek üçin pul gerek-de. Onun bir eýtmeli gol çekdirmeli la. Arkada serdarlar arkada gol çekmeli kino düşürmek üçin. Olara da aýdýar, şu iki söz ekran çykyp aýdyp bilseň, men 10 milyon ýa 100 milyon dollar berýän ýa-da. Hep olar şu aňsız oturan halky ynandyrmak üçin edýär. Türkden gelen artistler mene bize şey diýip adabry ýa diýerler. Bize şular ýa şan şöhrat aýdýarlar. Faktyşki meselen öňürsi bolsa ne şularda bular ma gelýär. Hani bizim altygar riflemez ýa kino sunmatyň rejissörler hani bir maýa medwa ýok bu. Dep bilediler, yere sokdular. Hani näme şu şolar çykaranakdy? Çykarmazlar. Sebäp oşolon hyýaly türkmen marada bir kino düşürüp ýani maýa medwa bir oýnan rolu bar da gelinli bu ýemesi adam fronta giden. Ne han şolar ýaly kinola düşýärmi şu gün? Ýok. İki kino içinde her 10 minutdan ana şol alkyşaý diýerler da şu ýa jenaýatkar toparyn ýol başlandy. Bu ene kino bitdi. Ýaşulsam ýaş geçip şol ondan o ýaş nesim kelletinde näme galjak? Şu Türkmen filmlerim ýoýdular da şol kinolaryň arasyna da agdyna getirip şol neme bir heppe topary ýanky talaňçy topary agdyna getirip öwüp kinosunam ýoýdular, aýdym sadynam ýoýdular, folklornam ýoýdular. Ol kuş tepdisiniň hem içinde şolaň ady ol neme ýaly nuruşga diýet ütük sokmady gorkýas diýip. Hawa, hay neresi.
Beli baydan sözleri wagtynda. Bolsak geljeği göz ýetirýän adamlar şo döwrüm bar, ol sarym. Şolary görýärmi? Öwmän üçin ýok etdiler. Nur neresänem, onsoň ol başy bardy ýene bar topragyn. Dilimiň özüne. Ballıgacı. Aw barly hajy ine meni ýok etdiler ow. Ay diýe teriýekden öldü diýe. Ýok, onu zäherläp öldürýärler olar. Şo niýasy öwmesek ediljegi şo. Ay gara tragedi kan halkymyz aýsy bir nazak geçel. Ol çarny ýöne şuun kun şolsa gowgan meselen şol Israil Palestin uruşy bi inni şol Ukrainadaky uruşdan ünsü sowmak üçin ene ornalan siyasi oyun iptap bilýänmen. O siyasi oyunyň aňarsy gaty onu uruşa ýazjakdy. Aňa da kan soraw berdiler, berýärlerim. O şu 3-nji jahan uruşyň başlamanyň öňü bolaýmasyn diýip. Yok, eýen başlandy men pikirimçe. 3-nji jahan uruşyny 14-nji ýyldan başlaýbermeli. Hatçanla Orsiýet Federasiýasy ähli baglaşylan şertnamalary ähtinden danyp bozup Ukrainanyň üstüne eden şoluşundan soň, ýa-ni Krimiýa armadasyny alandan soň bolly oturdy. Şondan soň ol jyny küýdeden çykardy. Ene Putin eden iş. Ene ortaraýdy atkryp ýaşyk Pandora diýip. Türkmençeler baýsak jyny çüýşeden çykardy. Enne serhetler SSR zamanına tasdiklandı. Şuun serhetler 10 mäşe respublikanky. Şon midemiz 50 gürmesini edip 91-nji ýylda ikrar edildi. Hiç bir döwlet beýleka şu mesele boýunça pretensiýa bildirmeler. O lokal uruşlar boldy, diňe şol esasan ulu ganykluk şol Karabağ meselesinde bol Azerbaýjan bilen Ermenistanyň arasynda. Soňra ol suw paýlasy ýa suw bölünşigi bir täzikle bilen Kyrgyzlar arasynda, Kyrgyzlar bilen Özbekler arasynda bol bir günlük, 2 günlük olaň öňüne alyp boldy da, emma Putiniň başlan uruşy. Ýa her kim hemme kişi bilen biren garşysyna uruşmaly. On mäş döwlet. Şumal pretensiýa bildirijek bolsa Türkmenne de bardyr pretensiýa. Hani näme üçin Türkmen Sahra Iranyň elinde? Azerbaýjanda da bardyr. Näme üçin Günorta Tebriz ýa Günorta bir Azerbaýjan Iranyň diýip. Şol ikisi topragyny alsa onu Iranyň asl Kaspy deňizinden bir gram ýerem galmy? Kenar ýatasyna ýerlik. Oşon üçin sorasaň ana Kazaklarda da vardır. Bize karşı pretensiýa. Özbekde de vardır. Näme üçin derýäň aňyrsynda Türkmeniň territoriýasy bar diýip. Bizde de vardır territoriýa, näme üçin Xiwa olan Xiya emelenki dalip. Hana öz üçin Özbegistanyň Garagalpaklar diýip oty. Hani biz milletlermidi? Hani bizim öz başdaky respublikamyz? Hani 70 milyon Kürt üç döwletde ýaşaýar. Öz döwleti ýok. 70 milyon Kürtler. Şolar musulman. Näme üçin bular bir garya onu musulman bolsa? Näme üçin musulman sünni musulman şaýyň garşysyna şaýyň musulman sünniň garşysyna any dün öňlükde de hani Pakistan cuma namazyna barp bir özüm partladyp näçe adam göp partlady. Ene şol Allahyň öýüne diýen bulan jenaýaty şol. Otada näme şehit bardymy ýa otak ýewrey bardymy ýa ateist bardymy? Ýok, bu dinarlar bir partladyp berdi. Gaty düşnüksiz. Şu musulman hep atlandırýan halklaryň edýän hereketi 20-nji asyr asla gabat gelenek. Men şonu diýip bolýar. Sebäp şu bir ýerde bir ýa-ni ýaly bir negativ ýa bir terrorizme baglanşykly bir zat bar bolsa, buruzy şolardan çykýar. Nämemiz o? Olar Allahyň ýoluny tutýar galanlar ine bir kapyrmyşyk. Sen ona ne berýär diýiniň? Kimiň seninle işi bar? Ya sen öz diniň başga biriniň boýuna takmak üçin ullanýar. O şeýle soragan bardy. Bir maşgalada sen pikirini hemmeň boýuna takyp bolana, o ýaşarym. Her bir adamyň öz pikiri bar, öz dünýä garaýşy bar. Sen nädik öz pikirini bütün halka, bütün millete ýa döwletlere taksak bolýar. Ene şu gaty gen zat. Onuň 20-nji asyr ol, 10-nji asyrda düýe bilen bu ýurtdan o ýurda barlýança 7 ay wagt geçirip habar ertilýän döwürde 7 sekundda bar ýa edilen jenaýat hem bolsa ýa şeýşem bolsa ýa manyşem bolsa internetiň üstü bilen.
Dünya globallaştı. Şonu düşünüp bilen milletten köpesi. Esasen şol Arap devletler. Bilimsizlikten. O bilimsizlikten olursa orta asrın düşüncesi bilen 20-nji asyrda ýaşajak bolýar. Teknologiýany oýlap tapan ýa-da Amerikalılar ýa-da Hitler bularam şonu ullanıp ýene de ähli poky şolan üstüne atýarlardy. Ene şola günäkärdi. Onu ullanma, telefonum şolanky, telewizorum şolanky, internetim şolanky, minip beren maşynalarym şolanky, geyip beren eşiklerim şolanky. Çıkarım taşlan hemmede. Yok, hakikaten bir değerhane ýal men düşünsem men dünýä garaýşyma syganak şu zatlar ol çarym. O näil beýle öyle hormat goýmak gerekdir. Beýle adamlaryň eden işini. Hatta şu 2000 geýip oturan gözäňegimden türkmenle çıkarıp bilen aga öýdi. Ýewropadan getirýär. Tamam. Ondan näme diýjekdir? Köre oturmalylar. Hı hı. Şolardan zat gelmese. Gaty doğru. Bir zat gasy dogry bellep geçdiňiz, ýa-ni aýtdyňyz da. Näme üçin Mesir öz serhedini ýapdy? Näme üçin musulman dogrylaryň içine kabul eden? Sen terroristleri kabul etme. Şol lägir, wagir oturan eller çagyr denarlar al içine. Beýle nefsiň agyrýanlar. Ýok, eden atlar. Ene bilen dogan bolsam şoň ýa. Doğru. Ýöne, ol üçüncü jahan uruşy men aýtjak bolýanlarym beýen başlaryny onu tutar. Hedil edip ulanyp beren şumal Putin. Putiniň ýeňsetinden elini okala oturan anakatay. Tay. Hı. Allah. Ha, o benim Ya, şeyle birde 3. Cahan Savaşı başladı. başladı bolçaryn. Ol oglan edip biz başladyk diýip döwletler arasyny el galdyrmak gerekken. Ene şular ýa-da bir topar haramdadan tutaşdyran oduny bütün milletler, halklar ýanmaly. Yanıma motiv. Entek bu uruşun soňuna bilen oturjak Allah'ım bilsin. Egerde şu yani uruşun meşveri ya derecesi atom yaran ullanma barsa bolluk oturdu. Planeta partlaýar. O bize o leşekde yüküm yok, yıkıldı haberim yok diýip oturan türkmen olam şu oduň ýanyny bilen cehenneme gitdi. Yer pytrýar, yer şar gotorýar. Şu mal ähli ýadro ýaraglaryny hasaplap gören adamlar bardy. Şu yer şaryny 20-25 edek partlatmagy degisli ýa yeterli ýarag bar, atom ýarag. 25 edek. Bir edek ende. Şular hemmeti bir wagtda partlasa näme galjak bu planetde? Yani şu derece, şu akmaklığa yeten adamlar, yani devletler, milletler başını oturuyor. Bir topar sehne. Bizi bilemez, sizin devrümüzde nahilli, biraz köp uzağırak, Irak doğulun çağı olamazsa, o çağını, bizi inanırıyadır da, yine bizim beyik Rus doğanımız, ulu ağamız, nememiz, yol görkezleyicimiz şulardır. Eger şula yol görkezleyicimiz bolsa ne bizi hemmemiz el tutturup cehenneme taraf alıp barýar. Men şu zatları görýän. Bolýar. Biz ýaşapdyr durmuşyň bir çetini süýjetinem görenir, ajatyn ondan öňkä ýöne diýin öňün şuun ýa indiki boljak çağlarda näme günämi? Olaň ýaşama hukugy ýokmy planetede? Haýsy millet, haýsy döwlet, haýsy din tapawut ýa dinse. Haky hukugy ýokmy? Şolary biz alat etmeli dälmi? Ene mesele şuday. O bir günüm hoş günüm diýip ol o tribunadan bu tribuna baryp ýalakalyk edip beren ol türkmenli ömürlük geledmi? Ýok, orada bu dünýäde de soraljak hasap kendir. Häzir şu ene bir zat bellep goýun. Şu İsrail uruşy diňe şol Arap döwletleri bilen gotorma hökmen ýanky Iranyň garşysyna hereket edilir. Täp şol uruşy, şol ýaragy öpçüne diýen bir tarapy Iran. İran'la ene şolary topun turandan soň oň ýerligine Azerbaýjany we hak hukugyny talap edip başlar Türkmenistan. Onun için bu zatlar bu boljak işler uzakda däl. Halkymda diýjek bolýan zadım, sizem şu zatlary biraz pikirleriň, oýlanyň öňden görüň ýa bir özüňizde degişli netijen çykar. Enne dünýä iki bölüm nöle çar. Neutral bolmak ya ortalık bolmak, hiç kime degişliler bolmak diýilen zat oturdy. Enne ya hakikatin tarapynda bolmaly ya ýalanyň tarapynda bolmaly. Kim haýsy tarapy hakikat diýip görýän bolsa ya haýsy tarapy ýalan diýip görýän bolsa, onu bir tarapy bolsa bir tarapa geçäýmeli.
Yok bir de bir sabardık istini de koşulumda biz Hudaý Allah dip öýümizde oturan biçare diýler. Indi görürüň ya hereket geçme. Bu namartyň alamaty. Indi belli edilmeli, yeri geldi, wagty geldi. Dünýä şol. Ukrainalar hany pida berip otyr. Her gün. Gör yüzlerçe müňlerçe ýaş ýigitler beýgeller gidip otyr. Näme üçin? Şu öz watanynyň erkinligi üçin, garaşdyrlygy üçin görüşýär. Bizim öňümizde için öňüne sen koklanan ýaletdi şonam adam şekilli galdyryp bilmedik. Şonam adam şekilli ullanyp bilmedik şo garaşdyrlygy. Indi bugünkü hany jenaýatkar toparyň elinde boynuny burup oturan 4 milliony ýetmeýän halkymyz. Men şonu aýdaýyn dedim Beyfaç. Dogry. Hem aýdýan zatlaryňyz dogry goşulýan. Watandaşlarymyzdan şu aýdylan habarlardan many çykararlar diýip düşünýän, düşünmeýänler, ýa-ni bilmeýänler, ünsbererler diýip düşünýän, näme üçin şeýle dünýäde şular ýaly bir garma urmalyk bolýar, näme üçin Israil bilen Palestiniň arasyna köp ýyldan bäri uruş emele gelýär diýip soraglar bar bolsa, ine size jogaplar watandaşlar şu zatlary ünsbermeňizi haýyş edýäs. Şeýdibem özüňiziň bilimini artdyrarsyňyz, daşda görükde bolup geçýän zatlary düşünip başlarsyňyz. Ine meňe aýtjak zatlarym şular, almada bugünlük jönüne şuýda utaraýsak diýen. Bolar, bolar. Sağ olun, ölçärdin. O çağırýan üçin ýoksa hepden birinji güni çykyşyma martda ýönüne etjekler hem aýtjak zatlymy siz bilen gepleşip aýtdym. Önüm bir gepleşmeginde de goýar siz çykandan soň. Baky dogry aýtdyňyz. Watandaşlamy goý görsün, diňlesin we özüne gerek netijeni çykarsyn. Hökmen bizi diňläp, biziň aýdanymyz bilen bolmaly kanuny ýok. Goý beýlekilerin diňlesinler. Haýsy döwlet näme emede pikirde, näil hereketde türkmenler üçin näme peýdasy bar, näme ziýany bar, şu zatlary ölçerip dökmäni başaryň. Soňra bir netije gelersin. Ol her bir aýdylan sözde hakykat diýip inanylsa olam bolmaz. Ana hakykat diýip giýje güni bilen watan satan programmasy aýdy otira oturdy ýyllar. Ana şolak her gurt gepleşigine şolak içinde ýekiji hakykat bar bolsa, onu men bilerim ýa. Ýokda. Giýje güni ýalan sözler otira. Halkam şonu ýuwdy ýa şo ýalany. Ne tragediýa. Bolýar şonu wagtyny kenarmy? Oň adyny Watan näle ýalan programa diýip aýtmaly. Yo men watan satan programma diýerim. Sen watan satyp otyrlar da. O ýalan emme zatlary. Bolýan watandaşlar, şuýda jemläliň, hoş sag bolun. Halmada sizem sag bolun, gelip beren gurulmaňyz üçin. Sag bolun şaharym üçin ýurtdaşlar, hemmäňiziň öýüňize saglyk. Indi köpleşipler şeýle sag otur.